Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimize başlaýarys. Eferde siz bilen men Sähra. Türkmen häkimetleri şahsy söwdegärlere kärennesine berilýän dukanlaryň aýlyk käreni we beýleki goşmaça töleglerini telim etse ýokurlandyrdy. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, geçen hepde aglawaty ýarym ýer zeminlerde ýerleşýän dukanlary kärennesine alýan söwdegärlere 2018-nji ýyl üçin şertnamalaryny täzelemek barada görkezme berildi. Aşgabat şäher we etrap häkimlikleri tarapyndan berilen bu görkezmäniň netijesinde söwdegärler özleriniň käreni we beýleki tölegleriniň ýokurlandyrlandygyny bilip galdylar. Uzulky ýyllarda sewda etmek üçin kärendesini alynan ýeriň diňe ulanylýan meýdanyna tölenýän ekeni. Inni şol jaýyň umumy meýdany, ýagny onuň hajathanasy, el ýuwlayan ýerleri, ýörelýän ýerleri hemmesi metr ölçünip ählisi tölegledilipdir. Özüm şol tölegiň öňki ýaly 1 kvadrat metrini 12 teňe dälle 63 teňe bolanyny. Şol 63 teňäniň üstüne de ýene de 20% endes, ýagny goşmaça gymmadyňam tölenmeligini aýdýarlar. Şeýlelikde her kvadrat metri tölenýän töleg ortaça 1 manada gulaýlaýar. Dip adynyň eferde agdalmadlygyny soran ýerli sinçi ýarym ýerde minlerde söwda satyk bilen meşgullanýan söwdegärleriň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Gürrüň edilýän dukanlaryň käreni töleg bilen bir hatarda elektrik energiýasynyň, suwuň, lagym ulgamyndan peýdalanmak boýunça hyzmatlaryň tölegleri hem ýokurlandyryldy. Mundan ozal dukanlary kärennesine alan söwdegärler elektrik energiýasynyň her 100 kilowat-saat üçin 2 manat 30 teňe töläni bolsalar, indi bu töleg 7 manat 53 teňe çenli ýokurlandyryldy. Şeýlede söwdegärler suwuň 1 kubometri üçin ozal 50 teňe töläni bolsa, indi 55 teňe tölemeli bolýarlar. Bir aýda bir adam üçin lagym ulgamyndan peýdalanmak boýunça hyzmatlar öň 5 teňe bolsa, häzir bu töleg 40 teňe meçöründe diýilip kesitlenildi. Paýtagtyň ýarym ýerde minlerindäki söwdegärleriň käbirleri özleriniň söwdasynyň häzirem o diýen öwürlikli däldigini aýdyp, kärenne we beýleki tölegleriň ýokurlandyrylmagy netijesinde özleriniň ziýanyna işlemeli boljakdygyny, şol sebäpli häzirki wagt öz dukanlaryny ýzyna tapşyrmak barada oýlanýandyklaryny belliýärler. Her aýda iň azyndan 3000 kilowat-saat elektrik energiýasyny ulanýar. Şeýlelikde diňe togyň tölegi 200 manatdan maşýar. Kärine ýeriň her 1 kvadrat metriniň tölegi 1 manatdan geçýär. Beýleki tölegleri aýdym oturmaýyn. Şeýlelikde häzirki wagt 2018-nji ýyl üçin dukanlary kärendesini almagy dowam etdirmekde ýaýdanýar. Sebäbi söwdadan geljek girdijiniň başgalarymyzy eklemege beýlede dursun. Dukanyň öz-özüni ödemegine hem yetip yetmejegini bilemizok. Dip adynyň eferde agdalmadlygyny soran paýtagtly söwdegär Azatlygyň ýerli çeşmesine gürrüň berdi. Aşgabatyň şäher we etrap häkimlikleri şahsy söwdegärlere kärennesine berilýän dukanlaryň aýlyk käreni we beýleki goşmaça tölegleriniň ýokurlandyrylmagynyň sebäpleri barada häzirlikçe resmi düşündiriş bermeýärler. Bu mesele boýunça Azatlyk radiosyna hem goşmaça maglumat almak başartmady.